Bir, iki, üç. Essalawmaleýkum eziz ildeşler. Salawmaleýkum Sapar aga. Ha salam Kemine. Gowumysyň Kemine ildeşler. Salowmaleýkum. Hemmäňize. Gowy Sapar aga. Sapar aga bu gün azrak bir Russiýa hakynda başlaly. Bu günki bolan ýagdaýlar. O sebäbi aýaklanma edil Putine garşy-da, Putiniň edil biziň o taýdaky sistemamyzyň agasy. O bizi şu ýagdaýa düşüren sistemanyň agasyna garşy hereket edilýär. Türkçe abisi bolýar. Abisi, hawa, abilere. We şo barada gürrüň edeli. Onsoňam geçen düýn gürrüň edipsiňiz altyapy hakynda. Altyapy hakynda käbir soraglarym boljak size. We muny ildeşlerimiziň hem bilmegini isleýän. Sebäbi altyapy diýmek söz, ýagny infrastruktura diýip bileris käbir ýagdaýlarda, hemme ýerde dogry gelmeýär o sözüň Doly terjimesi däl, dogrudanam. Hawa, şo barada Azrak gürrüň açarys. Sapar aga, oba bu gün Russiýada bolan nemeler başlangyçmy? Oba, iň esasy. Oba, özem neme men seretdim. Sen ekrana alyp bilseň neme şu Orsýetiň Sibir, Sibiriýa, Dalny Wostok, Sibiriýa nemesi hasam aktiw Wladiwostokdan başlap Irkutsk, Tomsk, Omsk diýä Barnaul gaty uly miting halk kän çykypdyr daşary. Şu töwereklerde milisiýa-da ýaňky OMON-am ullakan täsir edip bilenok. Oba seslerinden eşidilişi ýaly, ýaňky gorkuly özleri özlerine göwni ýetenok. Ýaňky miliseleň zadyňam halka halky dalamany. Ors halkam aýaga galjak. Indi bu başlangyjy mykan diýen. Soňunam ne wagt görkezer. Şo nemäni sen bir neme orta alyp bilýäňmi kemine? Hawa siz dowam ediň men bärden alyp bereýin. Näp ýaňky bir sowet nemesiniň ýolbaşçylaryna mahsus bir zat bar, şu gelenlerine ömürlik gelýärler-dä bular. Onnoň her tüýsli ýalan, ýaşyryk ýollar bilen ömrüni neme edýärler-dä, Putin-de halky gurjak oýnan ýalak oýnap, Medwedew bilen Prezidentligi şoňa tabşyran boldy. Bir dört ýyl soň ýene-de gaýdyp geldi. Indi bular oýun-da hemmesi. Möwriti oňkam dolan Vestel'den aradılar. Yapılmayanı yapıyoruz. Dediler. Senin gibi şık, Güýç bilen fit, saklayacak karizmatik bolýarlar. bir yol arkadaşı istiyoruz dediler. Aylardır Güýç evde bilen dura dura şiştik diyemedik Uzak tabii. saklatmazmykan diýen. Vestelli olur. Ýaňky bu Neden olmasın dedi. Of. bu diýerek Sağlıklı başlady. beslenmeye başlasak iyi olur. Özüm has Tamam, somon aktiw senin. demirgazyk nemesi aktiwni. Ýaňky Moskwada-da Moskwada ýöne çäre bardy görüpdirler. Onda-da halk çykýar. Sankt-Peterburgda şeýle. Ýöne şu demirgazyk tarapy has aktiw. Şeýleräk. Onuň altyapy barada soraglam boljak diýýän Kemine. Altyapyny men näme üçin dile getirdim, oň sebäplerini aýdyp bereýin. O entäk esasy sebäbine geçmezden öň, ondan öňürti düýn aýtmadyk, bu ýerde bir sany naprawleniýam bardy. Mysal üçin, nebit-gaz pudaklarynda. Näme üçin, näme sebäpden ýaňky gözleg işinem, ýerden çykarma işinem, ýaňky kompressoryny, beýleki, beýleki hemme işini diýen ýalak daşary ýurt firmalary edýär. Şoňa bir jogap soran adam barmy ýa-da jogabyny bilýän adam barmy? Näme üçin? Nä Kaspi şelfinde-de nä itere diýdi, ýene bir zat diýdi. Hatda ýaňky Tatarystanyň nemelerem neme edip ýör-dä. Hany türkmen firmalary näme? Türkmen spesialistleri nirde? Ondan gazyň, nebtiň satyşyny näme üçin türkmen firmalary edenok? Näme üçin döwlet firmasy edenok? Ýa şu soraglara jogap berip bilýän adam barmy? Ýa spesialist ýok. Spesialist bolmasa ýetişdirmeli. 30 ýylda näme üçin ýetişmedi? Näme üçin ýetişmediň sebäbi nä? Okuw programmasyny düýn öňňun azak geçdiler-de. Ine, düýp sebäbem şol. Ine, altyapyny etmeýärler, ýörite edenoklar-da. Ol ýöne-de däl-de. Ine, döwlet öz funksiýasyny ýerine ýetirenok, diýmek, biziň döwletimiz başga zat üçin, halk üçinem däl, döwlet döwlet bolmaz üçinem däl diýende. Sebäbi ähli baýlygyňy sen daşary ýurtlar firmalara berýäň. Gurluşygyňy özüň edip bilmeseň, nebtiň, gazyňy özüň çykaryp bilmeseň, özüň satyp bilmeseň, özüň gaýtadan işläp bilmeseň, onuň hemme nemäňe başga biri etjek bolsa, seňem halkyň şo başga daşyndan gelen ýabanjy firmalaň hyzmatynda bolmaly. Şolaň ýaňky gara işçisi. Özem aýlygy az berilýän gara işçisi. Umumy kontraktda hemme zat dünýä bahalary bilen kesgitlenýär, seniň ýöne seň öz ýerli halkyň işlände üç, dört, bäş esse arzan işlemeli. Bu nämäň alamaty? Nä, altyapy diýilýän neme? Döwletiň altyapysy. Bu-da şol mekdepden gelýär-de. Kadr ýetişýär-ä. 30 ýylda nähili kadr ýetişenok? Kadr öňem bardy. Ýetişmese garaşarsyň. Şol çykarylýan pullaň nemesini ylma bilime hünäre berilse bäş ýyldan spesialist ýetişýär. Ilki tejribesiz bolsa ýedi ýyldan, sekiz ýyldan, 30 ýyldan hem ýetişenok indi şu. Ýöne Türkmenistanyň altyapysy diýende kemine başga bir demede esasy altyapysynyň ýoklugy ne Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň Konstitusiýasy hem alt hem üst ýapysy. Şonsuz döwlet bolanok-da. Şo-da ýok. Türkmenistanyň Konstitusiýasy ýok diýen ýaly. Ýagny ýok diýibem kabul etme sebäbi işlänok. Işlemeýän bolsa ýok diýip kabul et. Ýa Türkmenistanyň Konstitusiýasy ýaňky bir institut bardy Türkmenistanda ynsan haklary baradaky institut diýip bir formalny Türkmenistanda ynsanyň hakam ýok, hukugam ýok, hiç zadam ýok-da. Ýöne instituty bar-da. Türkmenistanyň Konstitusiýasy nedir şol ýalak bir zat. Halk neme üçin-dä ýöne. Indi adyny goýsaň Türkmenistanda ady goýulmadyk monarhiýa-da. 96-njy ýyldan bäri şeýle şu. Bir adamyň nemesi, diýmek, döwleti bir adam ele geçirip, konstitusiýa maddalaryny okaýan adamlar bar bolsa, döwlet. Halkyňkydyr. Hiç bir topar ýa şahsyýet döwleti ele geçirip bilmez diýip, esasy punktynda ýazylýan şunda. Diýmek, Türkmenistanda konstitusion gurluşy ýok şu gün. Ynanyň, ynanmaň. Ony başga kiçijikde uly ýaňky nemeler bilen esasy soragdan gyra çekýärler-de. Türkmenistanda konstitusion stroý gurluş 96-njy ýyldan bäri ýok. Şondan bäri oňa monarhiýa diýjekmi ýa-da bir bandidiň eline geçen, ýa bir toparyň eline geçen döwlet diýjekmi? Döwlet gurluşy ýok-a. Hökümet diýilýän neme öz funksiýasyny hiç bir pudakda ýerine ýetirenok-da. Bir ýa iki, üç däl-de. Onda neme diýýäňizde? Türkmenistanda spesialist ýa-da öz ýurdunda iş edip bilýän adam ýok ýa-da etdirmeýärler. Bunuňam sebäbi altyapy ýagny konstitusiýanyň ýoklugy, ýagny işlemeýänligi, barda ýoklugy. Bar diýende-de edil neme däl ýagny. Ýalandan. Konstitusiýanyň içinde bir-birine ters gelýän kanunlar bolup bilmeýär-dä. Meselem. Neme Kemine, Konstitusiýaň nemesi hökümi gönüdir. Oň hiç bir ýaňky iki manyly, iki mazmunly sözlemi ýokdur. Nä Konstitusiýany alyp açyp okap görüň. Ýa internetde bar bolsa ýa el ýüzünde bar bolsa şonda aç-açan ýazylandyr. Hiç bir topar ýa şahsyýet döwleti eline geçirip bilmez diýip. Şu wagt döwlet kimiň elinde? Düýn kimiň elindedi? Bäş ýyl mundan öň kimiň elindedi? On bäş ýyl mundan öň kimiň elindedi? Bir adamyň elinde. Oň adyny dogry goýmaly. Bir adamyň elinde bolsa monarhiýa diýilýär, oňa başga zat diýilenok. Türkmenistanyň konstitusiýasynda monarhiýa diýip ýazylan ýeri barmy? Şeýle bolmaly diýip. Monarhiýa bolsa, o näme-de? Konstitusiýasy bolsa näme, bolmasa näme? Şondan alyp. Indi bu altyapyny nädip dem etmeli Sapar aga indi? Nireden başlamaly? Neme, sen ine konstitusion gurluşy dikeltmeli. Ine, mesele. Nädip dikeltmeli? O da bir sorag, uly sorag. Ýok, dikeltmek neme bolmaz Sapar aga. Ýollary bar ýa näçe ýurtlar dikeltdi wagtynda. Hawa. Nä şular ýalak geçiş nemesini eden taryhda döwletler kän. Ýa bir wagtlar Fransiýa şeýdip geçdi. Türkiýe şeýle boldy. Amerika şeýle boldy. Muny ilki nä gurujy mejlis, mejlis gurulýar. Oň gurujy hökümet, gurujy yktydar diýilýär-de. Şo gurulýar. Şoň esasynda-da täze konstitusiýany şo gurujy mejlis şoň proýektini taýynlaýar. Halka hödür edýär. Şo mejlis ýaňky geçiji, gurujy hökümet saýlawlar bolýança gurujy hökümet gurýar-da. Biziň Konstitusiýamyz 24 dördünji ýyllap nämäni esas edip alynmaly. Şoňa täzelikleri, nemelikleri nä gurujy mejlis şoň guramaçylygyny etmeli-dä. Täze Konstitusiýa içine giriziljek täzelikleri, goşmaçalary. Onnoňam ýaňky saýlaw yglan etmeli, saýlaw geçirişine kontrollyk etmeli, şeýdibem hökümet gurulmaly-da. Meň pikirimçe, bärim şeýle bolmaly. Başgaça Türkmenistanyň nemesi Ýaňky fiktiwny buňa ýalandan ynanan bolup diktatura o taýyny bozdy, kanunyň bu taýyny bozdy diýip neme ony meşgullaşdyryp legitimizasiýa edip ýörmeli däl-de, her zadyň adyny dogry aýtmaly. Buny edilýänligiň sebäbi näme? Sebäbem ine ýaňky öň ýanyndaky zatlary agzap geçdim-de. Näme üçin türkmen firmalary nebit-gaz pudagynda razwedkasyny, çykarmasyny, satmasyny, gaýtadan işlemesini türkmen firmalary edenok? O biziň kapitalymyz ýok, spesialistimiz ýok, o bahanalar kabul edilenok. Spesialist ýok bolsa taýynlanýar. Kapitalyň bar, o-da ýalan. Sen köşkleri salmala kapital tapýaň da indi gerek zadyňy tapyň. Özem ýaňky salynýan zatlaryň hiç birem hökümetiň işi däl-de. Şu zatlary etmek üçinem ýörite bilim sistemasyny çökerdiler. Adamlary sowatsyz goýdular. Öz aralarynda gyrlyşar ýalak traýbalizmiň nemesini, fitilini ýakdylar. Dilini dargatdylar. Medeniýetini, milli nemelerini depeleşdirdiler. Ana. Meň pikirim şeýleräk, Kemine. Hawa, ýurt daşynda saýlaw geçirsek bolmazmy Sapar aga diýä, 60 prosent daşynda bolsa diýä. Şo gurujy mejlis bu zatlaryň hemmejesini gerek bolsa karar alar, eder. Ýöne ol näme üçin içine barmaly däl Türkmenistanyň. Kim olar? Ýo ýollar açsa gidýäsä barybirem. Hawa. Ýollary açmasa-da açdyrmaly. Ýo ýollar açmasa-da açdyrylýar. Açdyrylýar ýani hökman suratda. Näme üçin biz ol daşynda bir zatdan gorkýan ýa çekinýän ýalak muny daşynda etmeli, neme etmeli. Olar gurujy mejlis karar alar, ony işden boşadar. Ha, bu meseläni şu wagtky parlamentem edip bilýär. Şo gurujy mejlisiň funksiýasyny öz üstüne alyp prezidenti işden boşatmaly. Etmeýän bolsa, onda gurujy mejlis işe girýär. Hawa, Sapar aga diýýär. Ýawuz Sarkan diýen bir ildeşimiz ýazýar. Halkyň öňüne düşüp diktaturany halky ezýändigini gelip ýüzüne goýmaga güýjüňiz ýetýärmi diýýär. Ýüzüne bundan beter nähili aýdaly biz? Ýa Türkmenistanyň ýaňky esasy kanuny, konstitusiýasy ýok. Türkmenistanda konstitusion gurluş ýok. Şo bolman işlemänsoňam halky gorkuzyp saklamaly başga nemesi ýok. Alternatiwasy ýok-da. Şonam edýär. Bu halkam gorkýar näme üçindir bir. Olam bir täsin bir sorag. Bu mesele. Olara kanuny bozýar. Halkam gorkýar. Ýa gorkýan diýýär, ýa gorkanoklar ýa men näçe adam bilen görüşýän, gürleşýän-de. Käbir bahanalary bar, o bahanalaram Başga biri edip bermeli. Ýaňky sowet döwründen galan ýaňky huy-häsiýetler, düşünjeler gaty düýpli siňipdir-de adamlaryň beýnine. Ol eýýäm ol bir ýyl, iki ýylyň nemesi däl, 130 ýylyň nemesi. Türkmen halky öz topragynyň eýesidigini, ýurdunyň eýesidigini düşünip neme edip biler ýalak, his edip biler ýalak ýagdaý döretmediler-de. Hemme nemeleri şo ýagdaýyň garşyna işledi-de. Watançylyk duýgusy neme döremez ýaly. Şoň üçinem hemme zat bir etmeli. Döwlet. Döwletiň özi hiç kimiň nemesinde däl-de. Hökümete döwlet diýip düşünýärler. Hawa, hökümet bilen döwletiň arasyndaky tapawudy nähili diýsem, ýagny ýatdanam çykyp gidýär-de, sebäbi şol adam ölýänçä dursa, şo döwletmikän diýip pikir edip başlaýar-da. Hawa. Ýogsam ýagny gitmeli-de ol, hökman suratda gitmeli. Wagty gelende. O gitme gitmek üçin hem bir saýlaw gerek. Ýagny saýlaw bilen gelinýär, saýlaw bilen gidilýändir aslynda. Hawa, bular Saýlaw bolmanlygy üçin gidenok. Ýok, ony edenoklar bolmany üçin däl. Ýaňky Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgedip-üýtgedip ýaňky başyna gelme nemesi bar, prosedurasy. O-da bir sapar gelýär-de. Ýa-da şo taýda ölmeli, onuň gitmek prosedurasy ýok, onuň çalyşma nemesem ýok. Entäk Türkmenistanda bir saparam hökümet bir adaty, normal şekilde degişmedi-de. Sebäbi prosedurasy ýok. Ony öldürip, ondan geçmeli-dä beýlekisi. Indi bu-da özüni öldürene çenli garaşýar bolmaly-da. Ol kanun, ýaňky esasy konstitusiýa bolmasa, ol o taýda oturyp bilenok-da. Şol konstitusiýa işlemeli, şoň şo taýda oturyp bilmesi üçin biriniň. Bu bolsun ýa beýlekisi bolsun. Ýa-da aýrylmaly. Hä, Sapar aga ýany neme däl, işlemeýäne bolmaýan zat konstitusiýa, ýany Türkmenistanyň konstitusiýasy ýok. Konstitusion gurluş ýok. Hä, gurluşam ýok, düşünje-de ýok. Bar zat diktatura barmyş, soňam gorkýan halky barmyş. Ýoklugynyňam sebäpleri şolar bolmaly. Neme? Ya aslynda ya neme däl-de bu işler. Kyn ýeri ýok. Munuň ýaly. Oba Haramgulynyň ogly awariýa bolupdyr diýip ýazýarlar. Birki ýerde gördüm-de, dogry maglumatmy, dälmi, bilemzok ony. Maglumatyň gaýnagy neme däl. Aý geçmiş bolsun. O bolan bolsada, bolmadyk bolsada. Ýa başga soraglaň bar bolsa kemine. Hazir şu taýda bir sorag bardy. Hawa. Murat Duşemow soraýarlar. Kimden? Menden soraýarlarmy? Hawa. Partiýa gurýarmyş-da. Hä, oň bolsun, düşümlisi bolsun. Hä, ýok, şol neme bar-da, partiýa gurýan diýip aýdýar. Ondan öňem şol çykan kanalynda surata we surata düşürdi diýip basylýar bir adam. Hawa. Ertesi günem partiýa gurýan bir adamy çykaryp aýdýar-da Türkmenistan. O nähili bolýar? Türkmenistanyň içinde biri surata düşüreni üçin türmä basylýar. Beýlekäm partiýa gurdum diýip gygyryp-gygyryp aýdýar. Ýa. Dogrulyk paýy şol şonuň. Hawa. Demokratiýa barmyşyn Türkmenistanda. Ýa o kanunlar işleýärmiş. Kanunlar işleýärmiş oba partiýa gurmaga. Ýöne surat düşürmäge işlänok diýä. Ildeşler siz özüňiz deňeşdirip görüň. Sürüjilik şahadatnamada gan gruppasy ýazylanok diýä. Awariýa bolsaň. Dogry. Muhammet Togrul beg ildeşimiz ýazýar ony. Ýagny bu zatlaryň hemmesi ildeşler altyapy ýagny iň başda döwletiň altyapysy ýagny konstitusion gurluşynyň ýoklugyndan yani oba un ýok, ýag ýok, ganyň gruppasy ýazylanok, oba bilim ýok, ýene ýene ýok diýip sanamak bilen çözülmeýär ýagny meseläniň düýbüne seretmeli. Meseläniň düýbüni görmeseň sen o zatlary çözeniň bilenem problema çykyp çogup gaýnap dur aň çeşmesi bar aň o taýda. Ýa iň bärkisi bärde meselem jaň edýärler pasport meselesini nädip çözmeli diýýärde. Pasport meselesini çözmek üçin diktaturany ýok etmeli. Olam iň aňsat iş ýagny pasport çykarmakdan aňsat-da şol. Bir adam Sä döwlet gurluşyň ýok bolsa sen şo pasporty alyp bilmeýäň. Ha, başga sorag ýok bolsa Kemine bu gün gysgajyk neme däli. Hawa bu gün Soraglaryňyz eziz ildeşlerimiz. Hawa, Kaspi ylalaşygy bardy Azerbaýjan bilen nämäň arasynda, Sapar aga? Azerbaýjan bilen Türkmenistan iň soňunda Kaspide ylalaşdylar diýýär. Nebit agtarmak boýunça. Gaz, nebit. Hawa. Nädip ylalaşdykän? Bilemzok biz ýat bizde bilgi ýok detallarynyň hemmesi. Ýok o zatlary paýlaşmaýarlar a meselem. Aňlyşdyk diýä. Aý onuňam ýarymyny ýenäm bir ýere berjekdir. Elinde galan ýarymam onda bir bahasyna satjakdyr ýany. Ýaňky neme şu esasy Döwletiň emlägindäki gaz bilen nebit pudagy bar. Şony diňe ýerli türkmen firmalary edara etmelidir. Diňe. Edip bilmeýän bolsaň garaşarsyň, kadr ýetişdirersiň. Konsultant tutarsyň. Ýene şoňa meňzeş. Diňe milli we ýerli bolmaly. Türkmenistanyň betbagtçylygynyň esasy sebäbi şo şeýle däl. Ýa altyapyň düýbünden ýok edilýäniniň sebäbem şol. Dogry. Birinji klasda adam ýaly okatmalydygyny ine sen 30 ýaşaňokda entek bilýäň-ä sen. Ol 60 ýaşyndaky prezident ýa bir topar apparady bilen birinji klasda adam ýalak okatmaly, şonda okatmasaň, ýa mekdeplerde adam ýalak bir bilim bermeseň, aňyrda hiç tüýsli kadryň ýetişmejegini kimiň akyly ýetenok? Hawa, ine Salyrhan ildeşimiz ýazýar. Bäş ýaşly ogluma Haramgulyň suratyny görkezseň diýýär, şu kim diýip diýseň, Türkmenistan diýip jogap berýär diýýär. Hawa, şolar Türkmenistan boldular. Hawa, sebäbi ol hemme ýerde şonuň suraty görkezilýär we hemme zat şonuň suraty bilen ýa-da keşbi bilen baglanyşdyrýarlar. Soň çagalar ýagny Şo ýa monarhiýaň nemesi bul ýöne ady goýlanok, adyny başga zat diýip ondan adamlary dünýäni aldaşdyryp neme edip bolýar-da. Dikta o diktator bolsadam ýene-de kanuny nemesi bolýar-da, konstitusiýasy bolýar özüçe. Ýöne bunuňky hiç ýok-da. Hiç zat ýok. O monarhiýa özem, edýän işlerem hemme zadam. O dil bilen hemme zady dil bilen edýär. Ýo dil bilen edýär, entek aýtmadyk zatlarynam o sen syýasatyna garşymy diýip onuň aşagyndakylar ýokmy? Şolara çenli halky gorkuzýan bolýarlar. Aýtmadyk zatlarynam onuň agzyndan neme-de, wekil-de. Wekil. Töweregine baranam diňe şoňa ýaranmaly, ol iş bilen işleri ýok. Şonuň ýaly. Hawa, Sapar aga diýýär, Belarussiýa, Russiýa, Gyrgyzystan we beýleki döwletlerde bolan mitingleri halkymyz-da gördi. Siz näme netijä geldiňiz? Barmy bir planyňyz diýýär, miting etmek ýany. Köleler we zenginler diýen bir ildeşimiz. Ýa, miting etme planymyz bar, şu neme, koronawirus nemesi geçse, dünýäň hemme ýerinde miting etjek, özem uly mitingler bolmaly. Ony men planlap ýa neme etmeli däl, halkyň özi dem etmeli. Ýaňky bu zatlar Sapar aga ýa Keminä gerek däl, ildeşler. Bu zatlar size gerek, siziň çagalaryňyza gerek. Indi bir çöregi agzyňyzdan iýýän bolsaňyz, şu zatlara düşünmäňiz gerek. Biz taýyn bolmaly däl, siz taýyn bolmaly, halk taýyn bolmaly. Ol biri edip bermeli diýip düşünýär. Gaty geň nemämiz bar biziň halkymyz. Ýöne biriniň gapysynda hyzmatkär bolanyny gowy görýär-de. Şondan ýaňky özüň biraz düşünjäňi neme edeniň, üýtgedeniň aňsatmyşyn-da. Gul bolmak bar, onnoňam biraz düşünjäňi neme edip öz hakyňy aramak bar-da. Gul bolmany seçýärler-de. Ine, geň ýeri şo taýy. Özem ýöne gulam däl, özem aşak derejede. 16-18 sagat işleýär. Şoňa-da kaýyl adamlar geň. Ýo miting ediler Sapar aga. Sebäbi mitingem prowokasiýa etjekler barda öňki ýaly. Soň neme bolmasyn bu zatlar hakda kän maglumat bermeseňiz Sapar aga. O-da şeýle. Sapar aga hä haýsy hä Sedef Alem ildeşimiz ýazýar. Aşgabatda produkta ugry hemme zat bar bankomatda pul bar ýöne Maryda ýok bir kilo kartoşka 13 manat täze puldan diýýär. Ýa Aşgabatdadam ýok diýip bilýäs biz muny ýa. Diňe Aşgabatda pulam bar, produkta-da bar diýlen zat ýalňyşmykan diýýän. Mesela 45 million aýlyk gelýär diýýär öýümize. Şol ýetenok diýip aýdýar. Ýok diýýär. Hawa. Eger puluň mukdary köp bolup, şondadam ýetmeýän bolsa, diýmek azyk önüm şol alynjak, şo pula alynjak zat ýok diýmekdir, ýagny bahasy gymmat diýmekdir. Ýaňky o meseleler düzelme nemesi ýok bir ýerde bolup biler. Ýöne köp ýerinde ýokdur. Ol ýeke Mary däl, Daşogzy, Çärjewi, Balkany görmän şo taýdan habar bersinler. Ýa bu zat ýene-de meselem şu şu zat-da ýana şu. Zatlaryň bahasynyň gymmatlygy. Zatlaryň bahasy öz-özünden gymmat bolanok ildeşler. Ýagny bu altyapy ýagny konstitusion gurluş ýok şonuň üçin şu ýagdaýa geldik ýagny. Neme adamlar siz başymyzda monarhiýa bar diýip meselem. Haçan ýaşap nirede haýsy döwürde ýaşap ýöreniňizi bir göz öňüne getiriň 21-nji asyrda ýaşap ýörsüňiz. Hawa. Şunça dünýedäki bilim, ylym, bilgi bakan bir giden ýarym million kwadrat kilometr ýerde aç, suwsuz oturmaň demesi bilen deňeşdirip görüň bir dünýä bir eýläňize beýläňize seredip görüň. Iliň aladasy, dünýäň aladasy nemesi bir döwüm çörek däl. Marsus şok bolup ýörler adamlar. Sen içmäli arassa agyz suwuň ýok. Iýmäli çöregiň ýok. Hawa Allaberdi Gurbanow diýýär. Edil şu şu ýere degişli Sapar aga şu iýmäne çöregiň ýok diýlen ýere degişli bir neme bar. Allaberdi Gurbanow ildeşimiz ýazýar. Türkmene şu günde-de şükür diýen düşünjäni nädip ýok etmeli diýýär. Ha aýryp goýbermeli ýok etseň nadanlykdan çykan günüň özi ýok bolup gidýändir. Ol şükür eýleki nemeler köneden galan şükür etseň şükür eder otyrsyň. Ine 30 ýyl şükür etdiň dä indi. Men 100 ýyl etjekmi şükür. Hawa ýa şükür Ýa şükür meselesi garyşyk Sapar aga. Ýani dini tarapy ýok mekän diýen bu zadyň ýani adamlar ulanýa-da. Biziň ýani türkmenleriň şu ýagdaýda ulanýanlygynyň bir dini tarapy ýok bolmaly. Ýaňky näme diýeýin göýdüklik Başga aýtjak nemäm ýok. Göýdük düşünje. Hawa, Sapar aga we Kemine diýýär. Ýurduň içine nädip we nähili ýagdaýda şu habarlary nädip ýetirmeli diýýär. Ýurduň içinde seredýärler, diňleýärler, ýetýär neme. Hawa, ýurduň içinde. Bilýärlerem. Ýurduň içindäki adamlar içiniň ýagdaýyny bizden gowy bilýär. Munuň näme üçin muny biz bärden aňryk ýetirmeli? Muny özleri görüp otyrlar. Ba ýurduň içi ýurduň daşyndan has aktiwmikän diýän Sapar aga. Hemme zady görüp otyrlar-a bu. Ýok, ýagny ýurduň içinden gürleşilýän, gepleşilýän, o gelýän maglumatlara seretseň, ýurduň daşyndan has aktiw. Hawa. Ýalňyş näme edilýär o ýurduň içi, ýurduň daşy diýip aýryldy-da, ýöne ýenem bir neme tarapy bar bu işiň-de. Ýagny daşynda duranlar ýurduň içindäkiler bilen näme üçin şu zady gürleşenoklar ýagny. Köpüsi gürleşenok-da, gürleşýänlerem bar açyk-açyk. Neme kebine türkmen birleşilenimiz sygan ýalak bolupdyr. At oýnadýarlar. Düşünip aňry ýanyna-da geçýärler. Hawa. Bu zatlar düşünmez ýalak zat däl-ä sen ahyr. Goňşyň aç oturardan şoňa düşünmedik bolarsyň. Ýalan. Düşünip aňyrsyna-da geçýärler. Biri edip bermez diýip düşünýändirler. Hawa Myrat Rezzak ildeşimiz ýazýar, ýurduň içindäkiler bilýär, ýöne şeýle bolmalydyr diýip ýaşap ýörler diýýär. Ýa o-da öz saýlaýan nemesi, adamlar öz durmuşyny özleri saýlaýarlar. Ony biri neme edip berip bilmez-ä. Bolmaly bolsa onda nämäň arzyny edýärler men onda şoňa düşünemok. Bizem bizem arkaýyn bolaly, olaram arkaýyn bolsun. Bolmaly şu bolýan bolsa her kim gitsin işine. Şükür etmek dini tarapdan gowy emma bütin halk zalymyň eden etdiligine çydap ýaşamaly diýmek däl diýýär. Alparslan Türkmenogly ildeşimiz ýazýar. Dogry, dogry ýazýar. Hawa. Ýani zalym ýani zulum edýär, senem şükür edýäň, o nähili o? Şükür etmek diýmek, eý ildeşler dini manysy şu bir gowy bir zat bar, şoňa şükür edýäň, şonuň o nemesi artsyn diýip, bereketi artsyn diýip edilýär, manysy şoldur ýany. Şükür sag bolsundyr ýany, teşekkür sözi şükür sözünden gelýändir. Bilýän bolsaňyz. Sag bolsun diýmek ýany, minnetdarlyk etmek, oba zuluma minnetdarlyk beýdýärsiňiz meselem. Şu ýagdaýymyzadam şükür diýmek. O şunam elimizden alanok sag bolsun diýmek bolýada. Ildeşler. Ýani kän zat bar, manysyna düşünmän ýalňyş ulanýas we ýalňyş ýerlerde ulanýas. Halky gaty neme derejä ýetiripdirler, gynandyryjy. Aň, düşünje derejesini. O zatlaryň hemmejesi bilgeşlin edilen. Ony görüp otyrys. Bu ýöne adyny aýdanoklarda näme üçin aýdanoklar şol allanmala kömek edýärde. Adyny dogry aýtmasaň, adyny dogry goýmasaň, ýa diagnozyny goýmasaň Şo bolmalymykan diýip pikir etmäge esas berýär-de. Hawa. Ýok, problemanyň adyny dogry goýmasaň, ýalňyş gidýärsiň, çözübem bolmaýar ony. Hawa, ýogsam. Türkmenistanyň konstitusion gurluşy ýok. Hawa, neme däl, soňam şu konstitusion gurluşynyň ýoklugy sebäpli partiýa gurmak çözgüt däldir, ýagny partiýa gurmak bu ýagdaýda problemany hasam ulaldýar. Sebäbi partiýanyňam bir düzgün-tertibi bolmaly, o düzgün-tertibem konstitusiýada nemede konstitusiýada ýazylýandyr bu zatlar. Ýagny döwletiň şunuň ýaly gurallary bar, şunuň ýaly partiýa, syýasy partiýalar diýlen bölüm bar-da her bir ýurduň konstitusiýasynda. Ýöne şo zat bolman, şo zat işlemeýänligi ýagdaýynda partiýa gurulsa hasam beter zarar berilýändir. Ýogsam Sapar aga bundan öň partiýa guran adam. Ýenedem gurup bilerdi ýany dälmi? Halmyrat aga-da näçe partiýanyň içinde bolan adam şo partiýalar çözgüt däl-de. Ýagny partiýa gurýan bar bolsa ýa-da bir partiýanyň lideri diýýän bar bolsa, onuň ýanyndan gaçylar. Näme üçin gaçylar? Ol adam problemanyň adyny ýalňyş goýupdyr. Bilenok. Bilenok. Ýa-da Düşünenok. Ýok. Ýa-da bilgeşleýin edýär. Ýa-da bilgeşleýin edýär. Hawa, ýa-da bilgeşleýin edýär. Ol düýbünden ýalňyşdyr, ýagny. Nähili diýseň ýany bir urşa barýaň. Oba eliňe gylyjy almaýaň-da, başga bir zat alýaň. Oba. Soň o uruşda nädip uruşjak? Iň ýönekeý neme-dä mysal. Neme buny adyny dogry goýman halky şulary ykdydardan ýa hökümet başyndan aýyrmazlyk üçin goýulan neme adyny dogry goýanoklarda. Ne konstitusion stroý ýa gurluş ýykylansoň sen şu hökümeti islendik usul bilen aýyrmaga hakyň bardyr. Islendik. Ýarag al, ýaragsyz, ebesiz, islendik. Sebäbi ýaňky esasy kanun bilen şo hökümet dur. Şo kanun ýok bolsa şo hökümet-de bolmaly däl şo taýda. Ýa bir döwletiň sütüni, esasy sütüni konstitusiýa bilen döwlet bar. Ýa döwlet gurluşy regulirde edilýär. Şo ýok bolsa nähilek bolýar? Bulaň ömrüni uzaltjak bolup, ýaňky ýaragly neme etmeli däl, ýaňky bu terror bolýar. Bulaňky terror dälden näme bolýar? Bir döwleti eliňe geçirmek diýmek parahatçylyk bir prosesmi? O parahatçylyk ýoly bilen olaryň bermejegi görünip dur ona. Konstitusiýada näme üçin ýazylýar? Hiç kim bir şahsyýet ýa bir topar döwleti eline geçirip bilmez diýip. Şony etmezlik üçin neme edilýär? Hawa. Bolmaly we bolmaly däl zatlar, ýagny bolmaly bolsa şu bolmaly diýýär, şu şu ýagdaýda bolmaly. Ýagny konstitusiýanyň nemesi-de. O bolmaly däl zadam bolmaly däl. Kommentariýasy zadam bolanok. Kemine ol ýaňky konstitusiýaň nemesi üýtgeşik ýeri oň hereket nemesi nemesi göni. Oň iki ýaňky talkowaniýasy ýa iki sapar iki neme manyly. Sözüň iki manysy ýok. Ýok, o sözlemleriniň iki manysy ýokdur. Şol bir topar ele geçirmeli däl diýse, şo geçirmeli däl. Hawa, parahat ýol bilen hiç zat üýtgemez diýýär, Mariýa de la Wita ildeşimiz ýazýar. Ýok, islendik ýol dem edilip bilner. O parahat ýol bilen hem edip bolar. Näme etmese, gitmese, o güýjem ulanmaly bor. Ýurduň içinde o halk halkyň köp bölegi ýurduň içinde bolsa, ýagny umuman şu zatlar ýurduň içinde bolan bolsady, O ýoly halkyň özi saýlaýar, haýsy ýol bilen aljagyny. Ýok, git diýip nä aýdyp otyrys, nä halkam aýdar, köçä çykyp aýdar. Gitmeli boşatmaly. Boşatmasa onnoň oň müňde bir ýoly bar. Onnoň şu konstitusion neme Düzgün işlemeýän bolsa, diýmek, döwletiň beýleki guramalaram konstitusiýanyň daşynda bolýar, zakon, kanunyň daşynda bolýarlar. Döwlet howpsuzlygam, hukuk goraýjylaram, sebäbi konstitusiýa işlemese hukugam ýok. Zynjyr gidýär yzly-yzyna şeýdip. Ýa olaram kimi goraýanyny düşünmeli. Türkmenistanyň prezidenti prezident däl. Hawa prezident däl ol ýani. Monarh sözem ýok. Neme biziň konstitusiýamyzda olar ýalak neme ýok. Şonuň üçin hem işsiz şu wagt ýöne. Hawa bizi basarlar tutarlar diýip hawa ýurduň içindäkiler gorkýar diýýär. Ýa haçana çenli gorkjak. Ýa o taýda häzir ýaşalyp ýören durmuş. Ölümden erbet. Hawa ölümden erbet. Ýa Afrikadadam ýokmykän diýän. Ýok ýok bular ýalak ýagdaý hiç ýerde-de ýok dünýäň hiç bir ýerinde. 50 sent günlük häzir 50 sente deň gelýär. Hawa absolýutny gedaýlykdanam aşakda. Hawa Afrikada günlük bir dollara neme ýaşaýarlar diýip haýran galýarlardy. Häzir 50 sende bir maşgala ýaşaýar günlük. Ýaşaýar diýip aýdýas biz iň azyndan. Ýaşap ýaşamadygyny hem bilemzok. Näme Nigeriýaň ýagdaýynda bir 20 ýyl mundan öňki Nigeriýaň 20-25 ýyl mundan öňki Nigeriýaň ýagdaýynda şu wagt Türkmenistan. O taýda-da şo ýaňky ýerasty baýlyklaryny nemeleri şel, mel, bir topar daşary ýurt kompaniýalary sorup alyp neme edip şoň içinde. Edil Türkmenistanyňky ýaly gedaýlyk. Ýa bu, bu-da şo edil şonda ala. Üýtgeşik zat däl oň ýaňky ýüzüne perde çekeniň bilen mazmuny üýtgänok-da bu zatlaň. Hany ýerden çykýan zatlaň nemesi? Puly nirde? Hasap ber. Hasap berip bilmeýän bolsaň şol. Hawa, gan dökülmese bolmaýar diýýär biderek ýere. Gerek bolsa ganam döküler. Gan döküler ýöne gan dökülmegiň Neme bolman bilýär-de. Dökülen ganlar dökülen ýerine galmazlygy üçin. Ine bärde Mariýa Delavita ildeşimiz ýazýar, 500 müň adama çenli massa toplansa diýýär, parahatçylykly ýol bilen režimi aýryp bolýar diýýär, bolmagy mümkin diýýär. Hawa. Hawa, o gan dökülme. Halka bagly. Halk halk köçä çyksa ne gan döküler, ne beýleki. Ine şu gün Russiýada şol Nawalnynyň iň soňky goýan wideosynyň görlen mukdarynyň ýarymy çykan bolsady, 70 milliona ýakyn adam görüpdir. O şoň ýarymy çyksady köçelere. Şu an Putin ýokdy. O, gaçybam gidýär, ýokdam. Şo biabraýlyk gaty neme betbagtçylyga ýetýän häsiýet şol biabraýlyk, ýa türkmeniň biabraýlygy. Umuman şunuň ýaly. Kemine bu gutaraly buny. Sorag. Bolýa, hawa. Soragam kän ýok. Ildeşler. Şu taýda gutaraýalyň biz. Bolýa Sapar aga. Hawa. Giç ýagşy size. Saňa-da sag bol. Saglykda görşeliň. Ildeşler.